Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 12-nji iýuny aksanyna Türkmenistan bilen Russiýanyň haryt dolanşygy 1,16 milliard dollary deň boldy. Türkmenistan bütün dünýä metan borçnamasyna goşulmagy meýilleşdirýär. Türkmenistan 6 sany Boeing satyn alar. Kafa Nations Cup 2023 Türkmenistan 1, Tejikistan 1 ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelgin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan bilen Russiýanyň haryt dolanşygy 1,16 milliard dollary deň boldy. 2022-nji ýyly Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda haryt dolanşygy 1,16 milliard dollary deň boldy. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi Ivan Valenkiň Russiýanyň güni münasibetli yerli metbuata beren beýanatyny bellenip geçilýär. Elçiniň bellemegine görä, Russiýa Federasiýasy Türkmenistanyň iň esasy sowda hyzmatdaşlygynyň ilkinji üçlügine girýär. Şeýlekem iki tarapdaýyn sowda gatnaşyklaryny ösdürmäge giň mümkinçilik bar. Rus elçisi iki ýurduň arasynda gatnaşyklarda insan-perwer ornuň hem möhüm orun eýleýändigini belledi. Şunuň bilen baglykda häzirki wagtda Türkmenistanyň rus diline bilim berýän 70 mektep hereket edýär. Valenkin Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary köp tarapdaýyn esasy ösdürilip, muňa Russiýa Federasiýasy bilen Merkez Aziýanyň arasynda hyzmatdaşlyk formatyny mysal getirmek bolýanyny belledi. Türkmenistan bütün dünýä metan borçnamasyna goşulmagy meýilleşdirýär. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Türkmenistanyň bütün dünýä metan borçnamasyna goşulmagyny öwrenmek meselesini gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça 2023-nji 2024-nji ýyllar üçin ýol kartasynyň taslamasy barada hasawat berdi. Watanymyzyň daşary siýasat strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine daşky urşaw gorumak hemde howanyň üýtgemegine garşy görüşmek ulgamyna iki tarapdaýyn we köp tarapdaýyn hyzmatdaşlygy aýratyn insterliýär. Öz üstüne alan halkara borçnamalarynyň şol sany zaňanlyk gazaryň möçürlerini azaltmak boýunça hususan Paris ilalaşygynyň gelip çykýan wezipeleriň ýerine ýetirmegine ıgrarly bolmak bilen Türkmenistan bu ugurda öňde goýulan wezipeleriň çözgüdüne jogapkärçilikle çemeleşýär. Bellenşi ýaly dünýä bileşigi ýurdumyzyň oňyn başlangyçlaryny şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarşywaly konvensiýasynyň taraplarynyň Glasgow şäherine geçirilen 26-njy mejlisiniň başynda öňe süren tekliplerini gorlaýar. Şol wagtyň özüne Türkmenistanyň ýaşylyk ykdysadiýety geçmek ornuny anyk çäreler görülýär. Muňa Türkmenistanyň wadorod energiýasy babaty halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça 2022-nji 2023-nji ýyllar üçin ýol kartasynyň tasdiqlanmagy, şeýlekem döwlet başlyklygymyzyň başlangyjy boýunça Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin klimat tehnologiýalary boýunça Sewit merkezini açmagy meýilleşdirilmegi hem şaýatlyk edýär. Mundan başga da metan zaňanlaryny azaltmak babatyna halkara obserwatoriýasy Birleşen Milletler Guramasynyň daşky urşaw gorumak boýunça maksatnamasy bilen birlikde ilmi barlyklaryny şeýlekem degişli milli kanunçylygy kemilleşdirmek maksady bilen okuw maslahatlaryny geçirmek boýunça teklipler beýan edildi. Türkmenistan 6 sany Boeing satyn alary. Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmek 2012-2030-njy ýyllar üçin milli maksatnamasyna gözüňde tutulan wezipeleri üstünlükli durmuşa geçirmek, şeýlekem howa gemleriniň düzümini ýygyderli dogry wagtlaşdyrmak hemde uçuşlaryň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligine 4 sany Boeing 737-8 kasymly howa gemisini satyn almak barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Boeing kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmagy ygtyýar berildi. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken ýene de resminamasyna laýyklykda Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligine 2 sany Boeing 777-367 kasymly howa gemisini satyn almagy ruhsat edildi. Bir resminamalary Türkmenistanyň prezidentiniň sany ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň 5 aýyň jemlerine bagşlanan mejlisine gol çekildi. Kafa Nations Cup 2023 Türkmenistan 1, Tejikistan 1. 11-nji ýylda Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasynyň halkara ýarışyna Atoparçanyň duşuklary geçirildi. Bu ýarışda çykyş edýän Türkmenistanyň milli ýygnysy Kafa Nations Cup 2023 halkara ýarışyndaky ilkinji duşugyny Tejikistanyň milli ýygnysynyň garşysyna geçirdi. Bu duşuk Daşkendiň Paktakor stadionuna geçirilip duşuk 1-1 hasabyna deňmeden tamamlandy. Türkmenistanyň milli ýygnysy 1-0 hasabyna ýeňip barýanyna garamazdan duşuň soňky minutlaryna özü derweze
sehifesinden gol geçirdip eňiz kazanmak mümkinçiligini giderdi. Duruşuň 57-nji minutunda Murat Annaýew Türkmenistanyň milli ýygndasyny öňe geçirdi. 86-njy minutda täjik futbolçysy Nuruddin Hamrakulov hata deňledi. Indi mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizde şoňky sanyny seýtirmesen habarlarymyz şordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Özbekistanda dünýä ýaň salýan magtumly atlama sagat geçirildi. Kore alimleri magtumly Pragynyň ömür dörejiligi bilen gyzyklanýar. UNESCO Türkmenistanda sanyny bilim ösdürmäge gollaw berer ýaly habarlary Atawatan Türkmenistanda.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.